Satkan çayı munna ne ngaw bir killikda da gowjada da keni bitta da keni ýene ama da gaý soňky bir killikda şoýoga içinde öýde hal çürödüm ha o şoň üçin aýtdym sen la katan bol ay gaý gowjada da keni maylar bire la katya bor davay bor sıptırmayın davay gel kim men mi sen vay sen sana dip dur Bağışlan ben yanlış deyip durun doğan bağışlan. Gelmeyen şkay gel. Ağrı'da bak oturdum ol gowjada attırıttım ol gatony alan derken. Gelmeyen şkay. Bağışlan ben işe gitmeli. Ey mana biliren ok gel şkay gel. Etra keni men etin onlığını bilen olsam. Ken ayağıma çeken ok golün. Gel. Ne mol ya tur. Gel ne? Oraya otur ya. Ne edeyin onunla? Ştarak gel. Gat yakın oluyor değil mi? Yakın olan okşor. Bağışlan men bilmän nipdir. Men ýöne ütköş diýen admam ýok ana, hepsi meni çağırıp näme etsek bolam meda, näme diýdim men sana. Sen bil ýeşleýin diýdin şonu. Ataýda aýdan dadyn gaýtala. Ataýda. Onuň gaýtalasam goýberersiň ha? Oy, sen menem gitjäge işim şundan men. Aýsam goýberýän dämi? Aýsam menem gitýän. Gowjada dekeni. Dawutdan. Awwa. Goýup, sana burada aýdaýynmy? Ha. Şo söz eşitmedikmi? 2 ýyl boldy. Ya. Ha, yaman hoş ýakda ýene aýdaý. Ýene aýdaý? Ýan diýdim ha. Diýende ýene öwredipdi. Yo bäri afu dolpmy, bolmy ýagdaýlan. Ay ha, elbetde. Bir ýere aýsam gidip bilýänmi? Menem üçin işim. Bolly gepleşdik. Gowjada dekeni. Sabol. Sana da tamam. İki borda kere diýdim ha. Sen goýberýän ýok ştaýda dur, ýygy bar ente torun abi. Men gyssanma so men ertirem sen ertirelim olsa. Sanmasma ýok ştaýda dur. Keypine mi? Sen mara. Men ü. Keypine mi? Vay ya, o keypine. Vay. Yo, ertirem ştaýdan geçýär men dogan. Bugün gyssaňra ertir elim boş. Ona ertir öýläne için öwşü berem. Yo, bugün göreniň ertiri ýok. Ha? Öw diýenden gözüň petret dursunday. Vay. Näme üçin öwmeli? Öwmeli. Vay, näme üçin? Sataşdym öýdýän. Näme diýip öwsem kan? Şadyr. O gadan köýüň bar eken tuwalamy. O renk o açyk. Gutdy bolsun. Nesip etsin. Yo, duran tak. Bolanok. Şu men goňşymyň, şu köýnek amanat. Amanat? Awa, sen men öz zatmy. Sen. Amanat şu. Beyba. Ana, odan soň kan bar eken, eň nasyl ýansa, garaja. Awa. Gözüreň gowara. Nesip etsin. Kawul. Ýöne baram. Şu sumka bile köýnek eýesi bar. Düşündüňmi? Şu sumkany koşum garada, şoň üçin men de işdi bak gaýtdym şunu. Sen şulamany. Sumka diýdim kıdan. Yok, sen men öz zatym. Ay, bana näýil wallahi. Ay, iň olsun näme dellisene. Näme sen şonu aýt men şonu goýunny. Tutanlar meni kultura, o näme senki? Yo, duran tak düşünşeli. Indi sen menne öwere zat ýok diýjek bolýan. Zat ýogum da, ýoga. Seni de bir zat ýoga. O näl bol sen gowja seredýän näl bolaýmy bolaýmy? Ay, gözüm durulum bolsam, hiç de adam ýok ştaýda. Ýöne bir ýagdaý döretip bolýar. Ha. Sen men hem eşiklemem ödüm ki. Ay bolýar, seni öwere. Oğlanlar amana deşkeýen ok. Ay, Men öde eşiklemini ödüm ki. Men öwren ine. Sen öweli. Men öw. Ay, sen lara azajyk boyun kelterek diýmesen. Ay, o dönem öyle kenin. On maňa ýa sylyga girem de daýtdylar. Sen başgarak bir zat diýip. Neme mi? Eliň näçe? Ha? Eliň näçe diýen? Jana ol men 40 aýakdan 2 tane edim ma. Yo, sen düşünmedin ha şu an. Sen eliň nomer näçe diýip soraýan, nomer. Nomer näme çykmen? Şu wagtda bilmän oturmam men. Sana bu dok bitirip goýjak. Ondan Bolly senem izin aýlaýan. Tämen özüm boronna daway diýip goýançam goýsaň, o hep pytıraýan. Näetdiň ay? Be. Davlenýän kulwa diýär. Ha, gülýär şu. Mera sana nomer bermedi. Bermedi.
Sene mayla ve sürmeli. Ha, o adından 45 minut durlaşyan. Meni yinayla 45 minut mene gepin çekmedi. Gerek olsa 50 verjimçi dersin. Men onu yalan olanlardan ne? Vay sen başka varyantı ne? Men gitsek. Sen gitmerdin şutay. Ona için gitmem Sen men. giden o. Men gitmeli. Sen gitmeliler. Men onu ya düzgünde damdan. Sen gerek olsa men akşama senden saklar şutayda şunu. Sakla men onu yal boş elmek hal kuruluş tu zan on. Hey! Estiyan mı? Kolzana dekenin o. Gördüm. Neler? Gel dost okulum. Hadi yer senden başka adam yok şutayda gel. Ay, bağırsan bilmen gittim. Gidip barayadım. Sen bilip bile yaşayın Gel bilmem nur ustayda gel ben saçalı. Kıtsan barayadım da gideyim. Ne bilirler o? Ne mutsan ya? Hava Bağırsan olmadı ben meyleden aylat geleyim. Sen aylanma gön şondan gönle. böyle vay dost benim bölüktüler yani. Aylan görme lala. Hava geçsen. Kaç şondan. Bollu. Men anla yürüdüm. Ay sen koy ver ya namushtaydan. Vay tretli işte. Yo dur sen elimi aşağı ala. Dur sen beni öyle. Men artık bat söyleyen ha. Artık baş bolon ok duruştaydı. Gel o tirana. Sen kovdan gelse. Men ne hemen? Senin duruştaydı. Men ona gidecek. Sen giden okştaydı dur. Aha tretli işte. Yo dur öldüm bile. Kovdura geç bildin değil mi? Konda seyadaylar. Manglayma gelayda işte. Şutay geç. Geç değil net. Gel şutay. Bağırsan gidip barayadım da. Bana seni. Birem gel yakak saklan o gidip paraya kak Bilem sakladı. gidip paraya geç şutay. Men yürüyün normal. Dursana. Düşünsene sonun. Normal dur. Mena dur. Kovdayla. Olmadı gideyim ben. Bağırsan. Ne nira gidecek gelirin yana sen. Ben Yankı gitmedi. odaydan zadın aytala. Yok bağırsan doğan bilmeyenler var. Gayret edip. Bilmem nur sok kaytala dedim kaytala mın kaharını yetirtmedi. Dursana. Dur men. Yani Yani bir hil var mı da ha? ne Bir hil var ya zaten kovar ya be. O tayda bir hil görmedin aydan lan ay. Ne mi? Ne amol ya? Golcana dekenin. Doğrudan ama. Ana. Ne mi? Yine buraya da ayt. Yine oraya ayttım ha bir kapar. Yo yine ayt ne ama kıyında atmış o. Dursana. Ya ütük bozul ya. Golcana dekenin. Bırak ya. Bakın. Doğrudan. Dinle dur. Dur şemalar Allah otur men git Dur yani. şu öyle düşün. Ne bera dur arkayı. Dur şutayda düşün. Dur men düşün. Ya nara kovsun min yok seni. Öyle mi? Ne yok yani. O odan dekenin. Doğrudan. O taydan görün değil mi? Hani berdeki. Yine tut. Yerine mi? Hop gitti. Şeyle mi? 12 mi derdir seyle haylanır. Ondan senin bari yakar düşünürsün. Elim. Ha o. Bıktan ya. Yok kızsan yürü. Yürüsene neden öyle yapayım? Yürü ne yürü vermez yeter. Ay. Hadi. Görürsün anlayıp görürsün ondan. Görürsün.